Alman oturup bana okmayın. Nire var ya, nire. Otur. Ödüm. İş bak, tutorialsa yıkarım içeri gider o. Sen bakalım mı? Var. Kovuyan değilim. Geldin mi? Ya, ha geldim. Mağa dedim, kıyımlaman oturdu. Yo, iskerler teyarelim bu hava bolun her kim böyle irrak kaytacak oluyor. Ay doğru. Sara bilim faylan mebiller dünyamızı. Onu da sunuotta faylan yalgıyımızı hoş gördük. Bilem siz hoş gördük. Teyare bayramdan kutlu olsun. Sağ olun, seninki mutlu olsun. Sara diyene. Yo. Yani kompüter stolunun yani köprak evlenmem. Ha. Kompüterga öwren, sebäbi kompüter bilen işlesmän öwren, sondan öwrenýän, köp zatlar sondan alýan, soň bir ýerine öýet alyp gitjek nädip boldy. Şeýlemi? Bakman. Faylan mebiller dünyasy gowruny yaradymy? Onda da näýle ýarady, gat gowy ýarady. Ya gowy zatlar bar eken. Sara ne tuğle olsa tanımal. Tanımal son söylem soňutda faylandan biri. Bağlarda ýawurmada köpçülükde, awtobusta sizi görüp tananlarna nähil fırsatlar başyndan geçirýär. Tärim soraga ýaman. Doğrudan her hil duyguny geçirýän başdan. Sebäbi bir hili tagasykda ýagdaýam bolýar köp ýerde. Özüň nähil alyp barsaň bilen hakda çekinýän, töwereňe gerekýän utanýan ýöne bir tarapdan degenýän, gowanýan sebäbi awtobusyň üstünde taqawat gelseler, sen bilen suratda düşelýän adamlar bar da. Olaýam degendirýär da. Onuň surata ýap düşýär. Aýgat şeýdi bu. Beýle. Salitni alyp barýan özüm bar. Gatýyt gösük. Sunuot ýol nähil fayladymy? Sunuat ýolyny hemmekde bolsa menne de çağalykda başlady. Sebäbi men telewizorda, teleýaýlymda göremde. Hali partitlanmada täň filmlerde mektepde okuýanda görlüm. Ona solar ýalak artist bolup bolmaz karay diýerdim de. Arzu etýärdim. Ana olardan Sumayat Muratov bar, Qur'anlar Atakkayev bar, Tagan Zarif bar. Solar ýaly bolasyň elýätleri. Arzu etip men şu mektepde de degsimi saklanar oýnadym da etdim. Soň elbetde watanyň onaklyk borçyn taýany etdim. Ondan soň gelip ýene şu medeniýete işe girdim. Qowy şolordan okumaý ýok, ýöne men işläp şeýdip öz arzu etýän artistlerime garaşly etdim. Arzu eden artistlar kim? Arzu eden artistler ýa-da Sumayat Muratov, Qur'anlar Atakkayev, Berdi Aşerif, Ýasymrat Akyýew, Şemşat Ahmetow, Radul Abbatow, şular bilen bili işlesem diýdim, işlesdim. Häzir hem işlesip ýörköp söýlen. Diýme onu çağırda arzumy hasyl boldy. Hasyl boldy, arzumy ýetdim. Halipaňyz barmy? Halipam bar. Ýa-da anamyň hemme bilen halipalanmaz. Elbetde olaň arasynda merhum bolanlardan bar. Ýöne häzir bili işlesip ýörmez, Radul Abbatow bar, halipamyň biri. Elimde ama soň bilen bilelikde sahnada oýnaýar, kinolarda oýnaýar. Sunuotda näde faylanmaly? Sunuatda birinji bilen öz höwesim, ahlasym bilen. İkinciden hem halk köpçüliginiň göwnüne bir zat ýarasa, seni şol saýlayan halk. Ya oýnan kesimiň şolaň roluny ýerine ýetirýän roluny şolaň göwnüne jaý bolanna eýem halk sana şo oýnundaky lakam bilen bile tutýar, lakam takýar, at goýýar, gider. Mümkin bolsa näme lakam? Sowara daýdylar soň. Aýtdylar, näme aýtmaly? Çukur diýerler, çar çukur lakamy galdym. Häzir men familiýam bilýän azaz. Niye zat çar kaka, jat çar diýer. Hawa, bilmeýänler şeý diýer. Men onu bilýär. Ona el çukur bolup nerden aldy? Ol bara bir degisini saklasyň ýerine ýetirdik. Şo taýda bir ýöne çukur diýip geçenler ma, sol oýundan soň maňa sol at galdy da. Ene çar çukur Hawa. Drama oyunu oynap gördüm ben. Hawa, drama oyunu bilek doğruken ananoklar sebäbi rejissör goýanna özüňe ýakyn kesdipni bize gülkül ratlar berýär. Ýöne men birçe gerek sol drama oyunu oýnadym. Bizim ö teatrymyzda goýulan oýun we Söýün Garagözlerimde bir gynançly rol bardy. Ýa taýda
köne döwrüň nemesi pekamlatyp öldürilýän ýeri bar ýene bar. Gynasy gıygyryp gurulýan ýeri bar aýaly bilen. Ýani şonu oýnadym, ýene olaýyn ýerine düşmedi. Sebäbi men sakna çykanda gynanmaly adamlar gülüp otyrýar da. Onu sondan soň maga drama tekän onu ýany men bermediler. Diňe şu gülkül kesipleri berýärler. Saylan diýmek näme? Saylan diýmek, saylan ada aýdyp duran. Saylanmak. Hemme zatda saylama bolmaly sen. Ýokary çykmaly, saylanmaly. O tarapdan. O zat bilen. Näste takmye bilen, oňa gowmye bilen saylanşýaly. Ten adam käçilinde de. Ne bildiğinizde bir zat yadıma düştü. Sizin yaş döwrüňizdäki ne biller yadyňyza düşýär? Yadyma düşýär. Hansı zatlarlyk berne hilli? Bizim yaş döwrümizde ne biller bir şöylece büfet diýerdik biz. Şöylece aýnaly çöwrüm ol içinde çaýnykda goýurdylar. Sfenýär diýip bir zat bolardy. Ýöne gapakly şeýle boldy. Ondan bir türkmen sanlygy bolardy şeýle. Ýüzi galaýdyn, renklenip ýasalar. Ana şoňa biller bilen şu atdy mebellar tapawdy barmy? Tapawdy ýer bilen göýük ýalyň. Sebäbi häzirki görýän mebelleri. Spanyňdan çakmy diwanlar alçakmy. A bizim döwrümizde Spanyň aman wagtda. Bir projin krawat bolardy. Iň uly mebelimiz şolar Spanyňmy şody. Olam hem meýde bolmazdy. Diňe ýurdumyz faýdasyja öwrüýär. Şol halda bizim ýaşaýyş durmuşymyzda ýerol bolan mebellerden mebel öwrümlerden ütköşüp bir täsir görnüşleri ýüze çykyp durýar, dogrymy? Dogry aýtdym. Indi sarkaqa şu ýerde bir zat belli geçipmeli. Siz kinoda kesip göretdiňiz. Ipirdi bilenem. Ya son wagtlar sizden ipir dip tarýar. Ipirni kesip şeýle bir habat gelipdir. Sonra kesip göretdiňiz, dogrymy? Kimi kinolara da multfilmlere ses berýär, kandar, ýalňyşar. Ýok, ses berýär. Etel häzirki döwürde ses bermek, ýöne ses berdim men. Ýeron kimdir improvizasiýa. Hani adalak görün. Sen häzir bana söylediňiz de men hereketime we ses berýär. Hani hinak görele. Sağalar üçin galyp bolýarlar, täze arçaky. Hawa. Men toçunçuk. Men onda ilk çykýa. Tilkin allak kaçık gidiyor, sonra çok çıkıyor, sonra allak kaçık gidiyor. Inni gönden göri hiç şey taýip fır. Yemek şartlar olur yani, beni hareket ediyor, ne toçunçuk. Aha. Ilgap çıkbaryan, öňümden tilki çykdy. Endi men agdym hareketlendirýär, sizem ses berýär. Başladyk. Tilki, salam howum ýagdaýlaňyz. Nähedi? Way, men imäýtä, men saňa aňyrda ýürütip peýnir taýarlap goýdum. Ol ýa, şonu ýaýda meni ýeme. Ha, bolýa, sag ol. Ortada gülüp ýöjük tutdy. Oy, ýeme de möjük. Men ýeme. Men hemme zatlar sen üçin ýürütip taýarlap goýdum. Maňa degme, barda arky iýber. Bolýarmy? Sag ol. Oljakmy? Ay, otyýar. Ay. O ses bermäň özüň o sartly bar, ama ses bermeden aňlap ses bolmuyor. Inni degis spektakllarda köpräk çykşa diýär. Şu degis spektakllarda näýler ýa üç maslahat edip şotuşuna ýerip maslahat edilýär. Ol üç maslahat etmän bir başga ýöne degismet bilen zat ýaman ýazmak, tapmak kyn ýöne esasy alınýan zat sen durmuşda gelip berken durmuşdan alınýar. Ona soň alyp islenip ýene halkdan alyp halka ýetirilýär, çeperleşdirip. Doğrudan ama onu ilk kağıda geçirmeli, onu özün çöp kredyen ýazýar. Onu ýankyýaly aýtsyn ýaly, şol oýnajak adamlaryň oturup maslahatlaşýar, onu olaram taňa goşýar, içinden aýyrmalar, goşmalar boly şey taýarlandy. Saat ne bizim şu saylan mebiller dünýäde bolan ýörüçesinde sowgat bar. Ondaşyndan aýyrlawadan sowgat bar. Siz şolemy nesibeli täze bayramçylygyna ýargymyza gabat geldi. Aýyrlawadan sowgat alasyna gelýärmi? Elbetde, uly kiçin garaşýan bayramçylyga. Onu aýyrlawa üçin bir kol goşaýdyp berýär. Çağalym ýatlap, çağalym oşkuny aýdyp berýär. Ana aýdyp ber. Aýal baba gelsene. Ýol kamyly görsene. Ýekeçe goşgaýtaýyn sowgatçygyny bersene. Nede bar soğuşkuyun aýdýar, gelen soğuşkuyun aýdýar. Hemme kiçik ulyň kiçik anynda soğuşkuga atdyr. Bolýa indi sen şonu
Sarağa olmayıptın da. Hani sağa çıkıp olmayıp bir. Beyde. Ayaz baba gelsene. Yol qamızı koysana. Boy hoşqıç qaytayın soğudum beysene. Ardip bilmeyen sağa olmayıp. Ola sağa tayıntı. Ardip bilen öyle uykula oturum sağa. Uykula oturun mu? Ayaz baba gelsene. Yol qamızı korsana. Bir hoşqıç qaytayın oyun soğudum bersene. Olmadı mı? Oldu. Sarağa bizim yağlayma gelen için köp sağ olun. Bizim yağlayma ayet kari. Dağına tiyet tamamdan. Bizim öyle maskaladı. Soğuk. Şu kupon esasında siz arkayın pizza lakar edip bilersiniz. Dağına tiyet tamamdan. Yürüyüp akşam lakar edilmesinden böyle. Oy. Sağ olun. O daşından ene. Ayar mebiller dünyasından size soğuk. Ay tuğun. Atacan. Saylanan mebel dünyasından aldım on. Han Ayaz baban soğut nereden mi? Onu ayaz babam öldüm ha. Hayırın Ayaz baban tapalla. O neme? Mehman ilişkiler bizim Sumqot'ta saylan yadgıymızın yeni bir yadgıymına katmasıların biri. Olam Türkmenistan'ın atqalan artisti Çağrı Xolmadov. Bizim gepleşimden tamam oldu. Saylan mebiller dünyasında täze yılla, täze önümler size karşı. Has doğrusu dine bir saylan mebillerde buyurdu inni. Yani saylan hozulup teknik enzamlar ama olurum 36 ay qarasarına arkayı önünü vat tülüktü al defne. Atacan doğrudan ne çaydıydın? 36 ay. Doğru mu son? Eğer arkayı yank alabaklarına 36 ay qarasmar. Ay onu yine de alsam oluyor da üstünü. Şey, Şey deyin. Yok, Alın. o kimi ayırma bu. Yok.